Salam mehman doganlar, izleyiciler, kadırdan tomaşaçylar. Öňüňize bereket, armağan Allah kuwat bersin. Yetip gelýän täze ýylyňyz düşümli, gutly, bereketli, ähli etdem goýdum diýenleriňiziň durmuşa geçen, hakykata öwürlen ýyly bolsun. Ýagşy niýetleriniz hemmesi toýlara ulaşsyn. Mehman doganlar bilşiňiz ýaly, nesip bolsa täze ýylan başlap waltal Türkmenim kanalyna video goýup başlamaçy. Ýöne şondan öňürtü ilki bilen şu 2023-nji ýylyň jemini jemlemek isleýär. 2023-nji ýylda dünýede näme bolup geçdi? Sevitde näme bolup geçdi? Muň bilen baglanşykly gaty köp maglumat el yeterli internetten daşaryn çap edilýän metbuatda, neşriýatlarda da bar. Şoň üçin biz 2023-nji ýylyň jemi diýilende 2023-nji ýylda daşary urtlarda türkmenler, Türkmenistanyň syýasy, geljegi, ykbaly, şunu bilen baglanşykly nähili zatlar bolup geçdi. Nähili başlady we soňy näme ýaldy. Ina biz şu zatlary jemläp, şunu bilen baglanşykly garaýşlary halk köpçüligine ýetirmek isleýär. Şoň üçin häzir şu gyzgaçyk videony bir salah hökümine, maslahat hökümine dikkatyňizi ýetirýän 2023-nji ýylyň syýasy, aktivistik wakalaryny jemlämizde şunu ýazgy edilen video görnüşinde goýalyňmy ýa hemmemiz bileleşip bir göni ýalim edeliňmi? Göni ýalim etjek bolsa kaçan haýsy wagtda edeliň? Şu zatlary kommentariýa görnüşinde videoň aşagyna ýazsaňyz, şoňa görä has täsirli, has peýdaly bolar ýaly ýylyň jemi görnüşindäki formatyndaky gepleşigimizi taýýarlap dikkatyňizi ýetirdik diýär. Onda hoş sag bolun, saglykda toýda görüşelim.